Salam el hormatly adamlar. Garaşdan baky tarap yurdumyzdaki täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Gepleşigimiziň başynda hormatly prezidentimiziň Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretaryny iberen haty bilen tanış edýäs. Onuň al hizreti Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Jenap Antonio Guterres. Siziň al hizretiňiz hormatly Jenap baş sekretar. Türkmenistan halkynyň we hökümetiniň adyndan şeýlede hut öz adymdan sizi Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary wezipesine gaýtadan saýlanmaňyz münasibetli tüýsürekden gutlaýan. Şunuň bilen baglykda üstünlük baradaky meniň ýagşy arzuwlarymy kabul ediň. Türkmenistan häzirki wagtda halkara durmuşynyň ähli wajyp ugurlaryny öz içine alýan Birleşen Milletler Guramasy bilen ýoly bilen gatnaşyklaryna uly ähmiýet berýär. Birleşen Milletler Guramasynyň häzirki wagtda din hukuklyk ýörelgesine we halkara hukugynyň kadrlaryna laýyklykda ähli umumy meselelerini çözmekde, dünýä tertibini öpçün etmekde, döwletleriň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösdürmekde netijeli we öňdewarjy halkara idaresi hökmüne çykyş edýändigini bellemek gonurjudyr. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary wezipesine gaýtadan saýlanmaňyz bilen siz geljekde-de bu guramanyň işiniň netijeliginiň ýokurlandyrylmagyna, häzirki zamanyň möhüm meseleleriniň çözülmegine, oň ornunyň güýçlenmegine, şeýlede Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň arasyndaky hemme taraply hyzmatdaşlygynyň puwtalandyrylmagyna mundan beýlegem goşunt goşjokdyňyzy inanýan. Siziň al hizretiňiz meniň ýürekden gutluklarymy we jan saglyk, bagtyarlyk, awadançylyk hemem jogapkärlik wezipeňizde täze üstünlikleri kazanmaňyz baradaky iň gowy arzuwlarymy kabul ediň. Çuňur hormatlamak bilen Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Milli iqtisadiýetimiziň ähli ulgamlary bilen bir hatarda ýurdumyzyň owa hojalygyny düýpli galkynşy edip, bu puwdugy dünýä derejesine çykaran hormatly prezidentimiziň özleri barada edýän erginsiz aladalaryna netijeli iş bilen jogap bermek başaran Balkany welaýatynyň gallaçylary şuňlar gaýratly zähmet çekip, buğdoy oragyny gowşamaýan depkinine alyp barýarlar. Hormatly prezidentimiziň daýhan azaby bilen ösürilip ýetişdirilen goşgursak buğdoyň ýekeje dänetini riýat etmän ýygnap, galla oragyny berlikde ýokary derejede geçirmek baradaky görkezmelerinden ugur alyp, zähmet çeken Balkanly hasyl usatlary özleriniň iş depkinlerini barha güýçlendirýärler. Türkmenistan paraxaçylygyň we anaşmaň watana ýelene Balkany welaýaty boýunça 50 000 hektar meýdanyna galla ekilip, şondan 80 000 tonu azyklyk guşgursak däneni döwlet harmana tapşyrmaklyk meýilleşdirilýär. Bu awrely sepede getmek üçin welaýatyň merdany gallaçylarynyň ümüdigi ileri, welaýatyň Serdar, Bereket şeýlede Matmuly, Etrek, Esenguly etraplaryna da şu ýylky galla uragyny guramaçylykly geçirmek üçin ähli derwat çäreler durmuşa geçirildi. Şu günleri etraplaryň ähli daýhanyň birleşiklerine galla uragy gyzgylaňly alınıp barlýar. Bu jogapkärlik owa hojalyk möhkemiň gije gününiň dowamyna alınıp barylmagy bolsa, merdana bawa daýhanlaryň öňde goýun meýilnamalaryna awra bilen kötte geljekdiklerine bolan ynamlaryny artdyrýar. Galla orju kombaynynyň azyklyk ak buğdoýyň dänelerinden döreýän watan harmany bolsa, barha beýgelip, bawa daýhanyň bu soňçly göwünlerini hasam galkandyrýar. Ýeri gelende aýsa galla uragyny däne orju kuwatly daşar ýurt kombaynynyň 159 hasylly meýdanlara çykaryldy. Mahlasy bol hasy galla kabul ediş kärhanalaryna daşaýan awtologlaryň sürüjileri, kombaynlary erkedýän mehanizatorlary, käreneçi daýhanlary, owa hojalyk toplumynyň ähli işgärleri we galla uragyny zähmetiň ajaýyp nusgasyny görkezýärler. Şeýlede galla uragyny boşan ýerlerde desine samanlaryň ýygnalyp, olardan bede küdeleriniň taýýarlanmagy we sürme işleriniň utgaşykly alınıp barylmagy gaýratyn bilinmägi münasipdir. Gallaçylaryň işleriniň ilerlemegine Balkany welaýatynyň medeniýet sunugat işgärleri özleriniň münasip goşuntlaryny goşýarlar. Olar işiň iň gyzgylaňly ýerlerine baryp, gallaçylaryň armasyny getirip durýarlar. Gallaçy käreneçiler döwlet adam üçindir diýen insanperwer şygary esaslanýan siýasaty üstünlikli durmuşa geçirýän gahrman arkadamyza alkyş sözlerini aýdýarlar. 17 iyunny Halkara Saglyk Merkezleri Müdiriýetiniň Halkara Kardiologiýa Merkeziniň kardiochirurg ulukmanlarynyň paýtatymyzdaky enäniň we çaganyň saglyk goraş ilmi klinika merkeziniň hünärmenleri bilen bilelikde Dogobetde ýürek kemsizligi bolan 2 ýaş 7 aýlyk çagjygy emeli gan aýlan şertlerine alyn ýürek ara germeginiň defektiniň plastikasy operasiýasy üstünlikli amallaşdyryldy.
Operatsiya geçirilmedinden ozal Germaniya Federativ Respublikasynyň Erlangen şäheriniň Friedrich Alexander Universitetiniň kardioxirurgiya klinikasynyň ýolbaşçy professor Michael Weint yerli hünärmenler bilen sany lukmançylyk mümkinçiliklerinden peýdalanyp video aragatnaşyga çykmar kala tejribe alşdylar hemde bejergeniň operatsiýadan soňky ilkinji günleriniň ýakyn geljek döwrüniň tertibini aralyp maslahatlaşdylar. Çağanyň ýagdaýy edilen operasiýanyň göwrümine we agyrlygyna gabat gelýär. Mälum bolşýal arkada prezidentimiz çağlar gorumyň halkary gününe enenin we çağanyň sağlygyny goraýyş ilmi kliniki merkezine barıp bu çağajyk bilen ýüzbe-ýüz duşdy. Munyň özi gahrman arkadagymyzyň ýurdumyzda çağanyň saatlaşykly ötüşine ýoly goýmak hemde sağlyk goramak we berkitmek ugrunda döwlet tarapyndan uly alady edilýändiginiň bu ýörelgeleň durmuşa geçirilýän döwlet siýasatiniň eler tutulýan ugrlarynyň biri bolup durýanynyň suwtnamasydyr. Çağajy operasiýanyň şowly geçirilmegi. Arkada prezidentimiň çağlary goramaň halkary gününe enenin we çağanyň sağlygyny goraýyş ilmi kliniki merkezine barıp sağlyk goraýyş ulgamynyň degişli ýol başlaryna beren tawşyryklarynyň ýerine ýetirilýändigine şaýatlyk edýär. Lukmanlaň we çağan ejetiniň aýtmagyna görä, çağanyň ýagdaýy kanagatlanarly. Operasiýadan soňky dikeldeş işlere meýilnama laýyklykda alınıp barylýar. Çağa reanimasiya bölümünün adaty ýatymlaýan bejerik otogyny geçirildi. Geljekde çağa merkezin we degişli saglyk öýüniň maşgala hemde kardiolog Lukmanyň gödäwçiliginde bolup, gatnaş şertlerine dikeldeş bejeriklerini alar we nowatdaky barlyklardan geçmegi bilen geljekde sagdan çağlaň toparyna kesitlener. Geçirilen bu operasiýa Gurbangul Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäç çağlara himayet bermek boýunça haýır-sahabat gaznasynyň mümkinçiliklerinden peýdalanmak üçin ähli zerur şertleň bardygyna şaýatlyk edýär. Çünki bu gadna mehriban arkadagymyzyň tagyrlalary arkaly kömegi mätäçlere golluk bermäge hemişe taýýardyr. Şeýle gadnaň döredilmeginiň göz başynda hut gahrman arkadagymyzyň özü durýar. Milli liderimiziň adyny götürýän howunarlyga mätäç çağlara himayet bermek boýunça haýır-sahabat gaznasynyň döredilmegi insanperwerlik, duýgudaşlyk ýörelgelerini esatlanyp, dürli noksanlyklardan ejer çekýän himayeti mätäç çağlaryň durmuş goraglygyny öpçün etmäge, häzirki zamanyň dürli bejergiler arkaly saglygyny dikeltmäge ýardam berge. Ýakynda Dogowetde ýürek kemisligi bolan çağajyk Amanat Muhammedala geçirilen üstünlikli operasiýa kim biziň bu aýdanlarymyzda dogry tasdikleýär. Men Aşgabat şäheriniň Parahat 2-4 ýaşaýyş toplumy ýaşaýjysy Jahana Şerwan. Şu ýylyň 1-nji iýunyna halkara çağalar goramak güni münasibetli hormatly prezidentimiz şu merkeze iş tapary bilen geldi. Çağamyzyň saglygy bilen gyzyklandy. Meniň çağam Amanat Muhammedali 2018-nji ýylda doga ýürek keseli bilen doguldy. Şondan bäri şu merkezde biz gödäwçilikde saklanýardyk. Hormatly prezidentimiziň özü gelip hut biziň çağamyzyň saglygy bilen gyzyklanyp biz bilen içgin görüňdeş boldy. Hemde bizi iň bir şatlandyrjy wondurjy wakalaryň biri bolup geçdi sebäbi ol hut özüniň döreden gazasyndan biziň çağalarymyzyň hirurgiýa operasiýasyny edip berjekdigini aýtdy. Bu bolsa bizi gaty wondurdy, şatlandyrdy. Men çağam şu operasiýa geçenden soňra özüni gaty gowduýar, şuwat men bilen gurrundeş bolýar. Goý hormatly arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Mundan beýlek ilahmetli, ýurt bähmetli alyp barýan işleri rowaj alsyn. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne rowaçlyklary beslenýän diýarymyzda hormatly prezidentimiziň ýetgiderli gollawlaryny netijesinde keçiw orta telekeçiligi ösdürmekligi uly üns berilýär. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň telekeçileri azyk haritleri bilen bir hatarda senagat haritlarynyň bolçulugyny döredilmegine de özleriniň münasip goşantlaryny goşýarlar. Hususy ulgamyň wekillerine berilýän ýetgiderli gollawdan keçiw orta telekeçiligi ösdürmek babatda milli liderimiziň taýsy tagallarlarynyň ruhlanýan Günnogor welaýatynyň hususiýetçilerim ülkemizde bellenýän her bir toýdur bayramlary joşgyny zähmet ýeňişleri bilen garşylamagy asly däbi öwürdiler. Şeýle hususy önemçilikleň hatarynda senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy Saýed etrawynyň Sakar şäherindäki Türkmen ýylyzy hususy kärhanasyny görkezmek bolar. Kärhananyň işçi hünärmenleri ýurdumyzyň garaşdyrdygynyň 30 ýyllyk bayramçylygynyň bellenýän 2021-nji Türkmenistan parahatçylyk we anaşmaň watan ýylynda her bir güni önämli zähmet üstünliklerini besleýärler. Döwrewap önümçilikleň hataryna tanalýan hususy kärhanada esasan müşterileriň tekliplerdir sargytlaryna laýyklykda. 220 kV çyny uzak aralyklara elektrik togyny geçirji ulgamlar çekmek boýunça işler alınıp barlýar.
220 kV elektrik togu bilen gurnama işleri, 110 kV elektrotexniki enjamlaşdyrma degişli taslama işleri, 110 kV transformatorlaryň elektrik energiýasyny paýlaýjy we gözegçilik enjamlarynyň synagy işlerim amala aşyrylýar. Elektrik enjamlarynyň degişli we sazlamak işleri, 250 kW elektrik hereketlendirjileri, 2500 kV transformatorlary awatlamak işlerim alınıp barilýar. Magdan çykarylşyny we ýerüstü önümçilik desgalaryny guruluşy gurnama işlerim ýerine ýetirilýär. Durly ölçekdäki we galyňlykdaky daşy örtülen, hemde açyk görnüşli izolýerlenmedik elektrik simleri, şeýle-de kabelleri, demir beton guruluşlary we metal önümler taýýarlamak, şoňýaly metalllara niýetlenen barlyk hana hyzmatlary üstünlikli ýoly goýlandyr. Tejribeli hunermenden gatnaşmagyna ýerine ýetirilýän ygtybarly we ýokary hili hyzmatlar müşteriler üçin amatlydyr. Edara kärhanalardan şeýle-de şahsy taraplardan gelýän sargıtlarym ýygyderli artýar. Önümçilikde ösen tehnologiýalaryň netijeli ulanylmagy işleriň talaba laýyk alınıp darylmagyna uly ýardam edýär. Türkmen ýyllyzy hususy kärhanasynyň işçi hunermenleri keçi we orta telekeçiligi ösdürmekdäki deňgisiz aladalary, maksatly tutumlary üçin hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Daşy vilayatynyň telekeçileri hormatly prezidentimiziň döredip berýän ajaýyp mümkinçilik şertlerinden netijeli peýdalanyp, alyp barýan işleriň depkinlerini hasam güýçlendirýärler. Vilayatyň Niýaz Fadynak etranyň çäginde ýerleşýän Kemil Guruji Hojulyk jemgyýetine alyp barilýan işler muň aýdyň misalydyr. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan vilayatyň Niýaz Fadynak etranyň çäginde ýerleşýän Kemil Guruji Hojulyk jemgyýeti uly isse bildirilýän poliproplen haltalarynyň önümçiligini ýoly goýdy. Hojulyk jemgyýetinde ornaşdyrylan häzirki zaman ösün Kemil enjamlar kärhananyň zähmetseýer işgärleriniň ýokary hili önüm öndürmekligine mümkinçilik berýär. Hatay Halk Respublikasynyň getirilen Kemil enjamlar önümleriň ýokary hil derejesinde öndürilmegine mümkinçilik berýär. Kärhanada peýdalanylýan çyýmaly Balkan welaýatynyň Gyýany şäherçesinde ýerleşýän polimer önümler zawodundan şeýle-de Türkmenbaşynyň neft haýtadan ýeşleýän zawodlar toplamyndan alınýar. Täze kärhananyň her aýda 150 tonna çyýmaly gaýtadan işlemegi mümkinçiligi bar. Bu ýerde öndürilýän önümleriň harydarlarynyň az däligini ýöretip bellemek möhümdir. Kärhananyň önümlerini daşarky bazarlara da eksport edilýändiginden bellemek bolar. Häzirki wagtda bu ýerde öndürilýän önümler Özbegistan, Owganistan we Russiýa döwletlerine eksport edilýär. Bu ýerde zähmet çekýänleriň aglawa böleginiň ýaşlardan awarat bolmagy aýratyn bilinilmäge degişlidir. Poliproplen önümlerini öndürýän bu täze kärhananyň işçi gullukçylary beýik garaşdyrmydan 30 ýyllyk bayramynyň giňinden biliniljek ýylynda. Önümçiligi hasa giňeltmek bilen şany sene ajaýyp zähmet sowgatlaryny taýýarlamagy maksat edinýärler. Häzirki gadanylýan netijeler bu maksadan hasyl boljakdygyny anamartdyrýar. Şoňýaly giň mümkinçilikler döredip berýän Mehriban arkadagymyda hususy kärhananyň işçi gullukçylary tüý sürekden alkyş hemem hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Bede wady bilen öňe barýan ediz watanymyzda gahrman arkadagymyzyň hususy ulgamy ösdürmek we bazary bolçulugyny ýokurlandyrmak barada edýän aladalary netijesinde ýurdumyzyň işgür telekeçileri iş öndürjüklerini hasam artyryp joşguny zähmet çekýärler. Bagtyar döwletimizi ýokary hili konditer önümlerini öndürýän kärhanalaryň birim Mar şäherindäki Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Hojulyk jemgyýetidir. Bu kärhananyň öndürýän döwrewap konditer önümlerini halkymyzyň eslegi barha artýar. Häzirki wagtda hususulygymyň oruny ýokarlandyrmakda gahrman alkadagymyzyň işgür telekeçilere döredip berýän giň mümkinçilikleri, berýän kömekdir gollugları olary daşar ýurtlardan getirilýän adyk önüm bilen oruny tutýan, bätleşigi ukyply ýokary hilli adyk önümleri öndürmeklerine ruhlanyrga, hususy kärhanalarda öndürilýän döwrewap önümleri halkymyzyň eslegi barha ýokarlanyp, iş öndürjiliklerini döwrüň talabyna laýyk alyp barýarlar. Halkymyzyň toý saçaklarynyň bedegi bolan dürli görnüşli konditer önümlerini öndürmekde adygan kärhanalaryň birim Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Mar şäherindäki Hojulyk jemgyýetdir. Bu Hojulyk jemgyýetiniň kärhanasynyň zähmetseýer işgärleri kilwan haryt nişanly dürli görnüşli konditer önümlerini öndürip, içerki bazarlarymyzda önüm bolçulugyny üpçün etmek işlerine münasip goşunty goşýarlar. Bu hususy kärhanada hamir ýasaýjy, çekil beriji, bişirji we gaply
neçe bölümü ýa-da 4 bölüm hereket edip, kerhanaň örümçilik bölümlerine dünýä belli kompaniýalaryň kuwatly tehnologiýaly enjamlary önürçilikli işledirge. Bu hususy kerhanaň agdyby işgärleri kämil tehnologiýaly enjamlaryň kömegi bilen şekerli, huruşly, karamel goşunly, daşy şokolad örtükli petir kökelen hemde wafleniň 40 uly görnüşlerini öndürip, halkymyza elgeter bahadan hödürleýärler. Bu ýerde hormatly prezidentimiň döredip berýän mümkinçiliklerine jogap edip zähmet çekýän hususy kerhanaň işçileri Türkmenistan parahatçylygyna ýanaşman watan ýeliniň her bir iş gününe zähmet üstünliklerini beýleýärler. Häzirki wagtda bu hojalyk jemgyýeti kerhanasynyň döwrewap kandidar önümleriniň ýurdumyzda geçirilýän ady önümleriniň sergilerinde de münasip orna eýe bolýanyna hasam buýsanyrjydyr. Kerhanaň günnelik öndürýän kandidar önümleri bereket bolçulugyny döredip, halkymyzyň toý saçaklarynyň bezegine uğurlýar. Kerhanaň işur telekeçileri döredilýän mümkinçiliklerden ruhlanyp geljekde de kandidar önümleriniň täze görnüşlerini öndürmekligi aýdyn maksat edilýärler. Olary ýurdumyzda hususulygymyň erkin ösmegi, içerki bazarlarymyzda önüm bolçulugyny ýokarlandyrmakda telekeçilere giň mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagymyda alkyş sözlerini beýan edýärler. Hormatly prezidentimizin eýli-ýurt bähidine gönükdirilen işleri watanymyzda gazanylýan üstünliklere geçirilen şäherleň özüni düzdi. Ýokary ruhlatlyga beslenen maslahatlar hormatly prezidentimizin eýli-ýurt bähidine gönükdirilen beýik işlerine öz boşly hoşallygy uğurly. Türkmenistanyň energetika ministrligine geçirilen hoşalyk maslahaty işçiň häsiýete betlendi. Ol hormatly prezidentimiň Balkan welaýatynyň Serdar etrawyna kuwaty 10 megawatt bolan günwe ýyl elektrik bekadini gurmak barada tatlamany amala aşyrmak boýunça karary gol çekmegine başlandy. Çykyşlarda puwdagy ösürmek boýunça amala aşyrýan özgertmeler üçin hormatly prezidentimizde hoşalyk bildirdi. Hormatly prezidentimiz bu tatlamanyň durmuşa geçirilmegini Türkmenistanyň gaýtadan dikeldilýän energiýany ösürmek baradaky milli strategiýasyny amala aşyrmakda anyk ýardam boljagdygyny bellädi. Hormatly prezidentimiň belleşi ýaly Türkmenistany çalt depkinne senatlaşdyrmak boýunça giň gerimli maksatnamalary durmuşa geçirmekde, milli ykdysadyň eksport kuwatyny artdyrmakda, elektrik energetikasyna möhüm orunda geçirler. Täze gurulacak bekat ýurdumyzda gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleriň başlangyjyna görler. Bu ýerde dünýäde iň soňky gazanylan öňdewarjy tehnologiýalar we know-howlar ornaşdyrlar. Türkmenistan energetika ulgamyna sewtwe halkary ähmiýetli ýeri tatlamalary durmuşa geçirmek bilen daşky gurşawy goramak meselesine ören jogap geldi çemeleşýänini görkezýär. Bu ulgamda ekologiýa täzen arasda innowasion tehnologiýalar, iň täze ilmi tekniki işläp taýýarlamalar işçiň ornaşdyrylýar. Masalanızlar watanymyzyň awadançylygynyň bähbidine mundan meýlekde tutanyýly zähmet çekjekdiklerini, öz öňlerine goýulan möhüm we jogapkärlik wezipelary üstünlikli çözmek üçin güýç gaýratlaryny we tejribelerini gaýgarmajakdyklaryny ananyrdylar. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyna geçirilen maslahatam hormatly prezidentimiň puwdagy ösürmek boýunça amala aşyrýan işlerini öz boşly hoşallygy uğurly. Hormatly prezidentimiň degişli karary ýurdumyzda gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleriň öz boşly badalasyny öwrüljekdigi bellenildi. Şunun bilen baglykda täze ilmi açyşlara da mümkinçiligiň döredilýänligi aýraty noktaly. Hemde degişli uğurdaky özgertmeler üçin hormatly prezidentimiň alkyş sözleri aýdyldy. Ýurdumyzyň ýokary okul mekdeplerine uçurumlaryň gutardyş dawaralary özbaşly bayramçylygy bolýar. Magtumulada Naqy Türkmen Döwlet Üniversitetine, Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutyna, Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutyna, Türkmen Döwlet Medeniýet institutyna uçurumlaryň dawarasy şatlyk şowkyna etdi. Dawaralarda çykyş edenler ýokary derejede bilim almak uğruna döredilen amatly şertler hemde iýdigdeli alady üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdyp, benet maksatlara ýetmekde öz öňlerine goýulan jogapkärlik wezipeleri awra bilen ýerine ýetirmek üçin ähli tagallalaryny gaýgarmajakdyklaryny ananyrdylar. Ýokary okul mekdebini tamamlayan uçurumlaryň hormatyna guralan dawaralaryň belent ruha wetlenen aýdym saly çykyşlar bilen goşmagy ýurdumyzda amala asyrylýan beýik işlere aýratyn ähmiýet berilýänini alamatlandyrdy. Bu çäre berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzda ösürmekde milli bilim we ilim ulgamynyň özüne uly mümkinçilikleri jemleýänini, hormatly prezidentimiň Türkmenistany gülledi ösürmekde amala asyrýan tutumly işleriniň dawaralanmasynyň beýany urly. Hormatly prezidentimiň karary bilen sagdyn ene sagdyn çaýga sagdyn geljegatly 2021-2025-nji ýyllar üçin milli strategiýanyň hemde ony durmuşa geçirmek maksatnamasynyň we geljekde fan ulgam ulanmak arkaly ony durmuşa geçirmek we oňa iýdigderli gödögçilik etmek boýunça puwdagara utgaşdyrjy topary bu oň düzüminiň tasdiklanmagy münasibetli Türkmenistanyň Saglyk goraş we derman senaty ministrligine hoşallyk maslahaty geçirildi.
Maslahat nazırlar hormatly prezidentimize yüzlenme kabul etdiler. Magtymuladyň Aky Türkmen Döwlet Üniversitetinde mukaddesat garaşdyrmalarynın şany 30 ýyllygy medeniýet we sungat işgärläriniň hemde Magtymuly Pragynyň şahyryýet güni münasibetli medeniýet sungatyň öçmez şuragy ardy ulan zamandan gelli Praga atly bayramçylyk dawrat geçirildi. Türkmenistanyň bilim, sport we ýaşar teatraty ministrlikleri bilen bilelikde Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň gurulmagyny berkara döwletimizde Magtymulynyň döredijliginiň terbiýeçilik ähmiýeti atly ilmi amal maksat geçirildi. Murat Garif adyny Aky Türkmenistanyň Döwletlik Maşryk Uniwersitetinde Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygy münasibetli dekinli ýaşlary ýüze çykarmak bilim teatratynyň baş ugry atly ilmi amal maksat geçirildi. Okuw ýylynyň dowamynda Ýokary okuw mekdebiniň talipleri halkara ilmi we ders bäsleşiklerine gatnaşyp dörli ugurlardan 40-dan gowrak medallara münasip boldular. Olara sowatlaryň gowşulmagy aýratyn ähmetli boldy. Türkmen Hocalyk Üniversitetinde arka dağın payhasy alim bilim sarpazı atly okuw maslahaty geçirildi. Türkmenistanyň Engineer Techniki we Kommunikasiýalar Institutynyň ilkinji dinanlar guramasy bilen Türkmen halatynyň milli muzeyi bilelikde tebigatdan nusga alan gözellik atly aýdym sazda bayramçylyk çäresini geçirdiler. Türkmen Döwlet Mali Institutynyň Döwlet Mehmet Azad adyny Aky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň arasynda sany ulgam arkaly geçirilen çäre daşary dillerini okutmagy kämilleşdirmek meselelerine başlandy. Türkmen Döwlet Ykdysady we Dolanmaş Institutyna geçirilen çäre işin häsiýet mahsus boldy. Ýaşgyrlyk Haýfadyň Aky Halkara Newit we Gaz Üniversitetinde professor Mollanyň talipleriniň gatnaşmaklaryna arka dagly döwür awadan durmuşyň binýady ady bilen gender deňligine hemde türkmen jemgyýetinde dinanlaryň tutýan orunyna başlanan wagny ýetigat maslahaty geçirildi. Işin häsiýete betlenen maslahatda çykyşlara giňgerim berli. Berkara döwletimiň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiň ýurdumynyň mukaddes garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk bayramyna taýýarlyk bolýan günlerde Aşgabaty hemme tarapyny ösürmek uğruna anyp barýan giňmeçweli işler Türkmen Döwlet Binägarlyk Gurulşy Institutyna geçirilen maslahatynyň esasyny düzdi. Türkmen Hocalyk Institutyny Daşary vilayatynyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň wekilleriniň gatnaşmaklaryna şu günlerde dowam edýän howanyň ysy günlerine hereket ýanyň howpsuzlygy barada wagny ýetiga duşy geçirildi. Türkmenistanyň Şeýle ministrläriniň hemde käzdeşe ýakylaşlaryny milli merkezden bilelikde guramaklaryna ýurdumyzda ýanyň howpsuzlygy kadalaryny berja etmek boýunça toplumyň şäherleriň meýnamaty esasyna wagny ýetiga duşy geçirildi. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna Maýakuly wadyny Aky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň talipleriniň gatnaşmaklaryna zekin joşgyn atly dörejilik bäsleşigi geçirildi. Ol ýaşlary dörejilik işlerini höwetlendirmäge önükdirli. Döwlet Mehmet Azad adyny Aky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna Mahmud Kaşgarly alim ýaleminde nur saçýan ýyllyzyr atly almy dörejilik maslahaty geçirildi. Türkmenistanyň Alimler Akademiýasynyň we ýokary okuw mekdepleriniň alimläriniň mollunlarynyň çykyşlary ören täsiri boldy. Maslahatnazylar geçmiş taryhymyzdaky alimleri öwrenmekde döredýän mümkinçilikler üçin mehriman ýakadamda hoşalyk bildirdiler. Merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň Magtymuladyň Aky merkezi kitaphanasy bilen Amanka Kelif adyny Aky mollumçylyk mekdebiniň bilelikde guramaklaryny arkada agyň parahatlyk aýdymy türkmen medeniýeti, türkmen sungaty bilen aýdym sady dörejilik duşy geçirildi. Berkararlyk tarap polisiýa bölüminiň hemde ýaşlar guramasynyň berkararlyk tarap geňeş tarapyndan geçirilen çäre gydykly tarapdan häsiýetlendi. Ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher geňeşiginde Türkmenistanyň Döwlet Kansiýarynyň medeni işäwlik merkezinden bilelikde guramaklaryny arka dagyň şäheri Kalyn Şyragy berkarar watana Seýlin Praga atly aýdym sady bayramçylyk dawrat geçirildi. Demokratik Partiýanyň Aşgabat şäher komitetiniň guramagyny medeniýetiň howanlary watan ykbaly arkada milli sunuwatyň howsary bagtyň ak ýol arkada atly maslahat geçirildi. Bagtyarlyk tarap häkimliginiň Bagtyarlyk tarap gadetiniň içeri işler ministrliginiň Aşgabat şäher polisiýa müdürlüğiniň hemde ýaşlar guramasynyň Bagtyarlyk tarap geňeşiniň guramaklaryny wagny ýetiga duşy geçirildi. Şeýle berkararlyk tarap gadeti tarapyndan geçirildi. Bizmeyni tarap häkimliginiň Demokratik Partiýanyň Bizmeyni tarap komitetiniň Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň hemde Bizmeyni tarap gadetiniň içeri işler ministrliginiň käzdeşe ýakylaşyklarynyň milli merkeziniň we ýaşlar guramasynyň Bizmeyni tarap geňeşiniň guramaklaryny maşgala gymmaty jemgyýetiň berk binýady atly wagny ýetiga çäres geçirildi. Türkmenistanyň şekillenýän otomobilyny medeniýet we sungat işgärläriniň hemde Magtymuly Pragynyň şahyryýet güni münasibetli senden soňkylara ýadgar galar adylan bayramçylyk sergisi açyldy. Bagır medeniýet öýüne Bizmeyni tarap medeniýet öýleriniň we merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň guramaklaryny arka dagyň sungaty gowunlaryň ganaty atly sekotuş geçirildi.
Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň merkezi geňeşiniň, Ilmler Akademiýasynyň we owu hojuluk toplumynyň bilelikde guramaklaryna wagtny figat şähereti geçirli. Ahal vilayet qadiýetiniň guramagyna saglyk işgärleriniň gatnaşmagyna saglyk bagtyarlygyň gözbaşy diýen at bilen wagt netiga çäret geçirildi. Ýaşlar guramasynyň Ahal vilayet we şäher etrap geňeşleriniň bilelikde guramaklaryna bagtyar çağılagyň hezilligi ady bilen döreçilik duşu geçirildi. Balkan vilayet polisiýa müdürlüğiniň ýol gödäwçiligi bölüminiň vilayet baş bilim müdürlüğiniň guramagyna çäreler baý mazmuny betlerini, oňa tomuska diýen çalışma öwsümini şadiýan we peýdaly geçirgen mekdep okuwçylary ýokary işçilik ýagdaýda gatnaşdylar. Çäreň dowamyna ýol gödäwçiligi bölüminiň işgärleriniň köçe ýol hereketiniň düzgünleri, onuň berjaý edilşi barada gurrunlary hasam täsirli boldy. Demokratik Partiýanyň Türkmenbaş şäher komitetiniň Balkan vilayet Türkmenbaş şäher we etrap Balkanabad şäher qadiýetleriniň geçiren çäreleri döwrümeden derwayt meseleler bilen bagly boldy. Kerdeşler arkalaşıklarynyň Daşoğuz vilayet birleşmesiniň, vilayet saglyk goraýyş müdürlüğiniň, Daşoğuz vilayet qadiýetiniň bilelikde guramaklarynaky maslahat işiň häsiýeti betlendi. Daşoğuz vilayetinaky bagtyar netil çağlar sagaldaş we diýen çalyş merkezine vilayet şäher häkimlikleriniň, vilayet baş bilim müdürlüğiniň, ýaşlar guramasynyň vilayet geňeşleri tarapyndan gurulan dürli çärelere çağalar uly höwes bilen gatnaşdylar. Dinanlar birleşiginiň Lewap vilayet bölüminiň Kerdeşler arkalaşyklarynyň vilayet birleşmesiniň bilelikde geçiren çäresi, nagaş keşte çekýän ellerim çeper, watany wasp edýän dillerim çeper diýilip atlanyrly. Lewap vilayet Türkmenabad şäher qadiýetleriniň geçiren maslahatlary uly ruhlentligi betlendi. Mary vilayet şäher dinanlar bölümleriniň guramaklaryna wagt nesihat maslahaty geçirildi. Onda maşgala muqaddesligi, enäniň bu çağanyň saglygyny gorumak barada gyzykly gurrunlar edildi. Marada Türkmenistanyň Dowlat Energetika Institutyna, Mary vilayet prokuraturasynyň guramagyna wagt nesihat maslahaty arkadaly azat ýurtda bagtyar darsagdan nesilliýilip atlanyrly. 2021-nji Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmaň watany ýylnyň 1-nji iýulyna herekete gerdiljek. Türkmenistanyň administrativ iş ýürüdüş kodeksini we beýlik kabul edilen kanunlary ýyllar arasynda wagt nesihat işlerini ýokary guramaçylykly geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň ýokary qadiýetiniň Mary vilayet qadiýetiniň Mary vilayet polisiýa müdürlüğiniň bilelikde guramaklaryna wagt nesihat duşu geçirildi. Hıdır Derýäýew adına Moğolumçylyk mektebiniň moğolumlarynyň Türkmenistanda daşary ýurt dillerini okutmagy kämilleşdirmegiň konsepsiýasyny durmuşa geçirmegiň ähmiýetine bagşlanan duşu geçirildi. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerine we paýdagtymyz Aşgabat şäherine şuň 19-njy iýunyna saat 20-den 20-nji iýunyna saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň Homal mutlugynyň berýän habar bilen tanış bolun. Balkan vilayetine az bulutly hawa bolup gün ortagyny ordan telesekunt 9-14 metr ýetýän şymal öter. Hawa gecesine 24-29 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Ahal vilayetine az bulutly hawa bolup demir gün ordan telesekunt 9-14 metr ýetýän şymal öter. Hawa gecesine 21-26 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Mary vilayetine açyk hawa bolup demir gün ordan telesekunt 9-14 metr ýetýän şymal öter. Hawa gecesine 19-24 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Lewap vilayetine açyk hawa bolup demir gün ordan telesekunt 9-14 metr ýetýän şymal öter. Hawa gecesine 20-25 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Daşoğuz vilayetine açyk hawa bolup demir gün ordan telesekunt 9-14 metr ýetýän şymal öter. Hawa gecesine 19-24 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda açyk hawa bolup demir gün ordan telesekunt 9-11 metr ýetýän şymal öter. Hawa gecesine 23-25 gradus maýl, gündüzine 35-37 gradus ysy bolar.
Yurdumuz boýunça iýun aýynyň 20-sine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçörüniň kadadan 7 götürüm artmagy bilen baglaşykly howa şertleriniň adam bedenine getirgen oňaýsyz täsirleriň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de Thomas Paslanyň howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerini pasla görä giyinmek maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzgünleri berik berjaýsaňyz ýylyň islenip paslanyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňdan watan habarlar gepleşmez jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ötüşlere betlenýär. Ähli ötüşlüň özeninde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.